Tesla kompaniyasına hemmemiz bilýäs şöyle değil mi? Elon Musk tarapyndan açılan Tesla esasy toklu maşinler bilen meşgul. Ýöne bu telefon bilen Tesla kompaniyasy has köp tanalarmy ka diýen. Edil özüme ha şu telefon çyksa hökman suratda almak niýetim bar. Hemmeleri hayrana goýjak. Tesla Model P telefonu hakynda ýakyna tanışalyňmy? Bu telefonun dizaýny Antonio De Rosso tarapyndan taýlandy. Bu telefon adaty bir telefon bolmakdan başga da müşterileriniň durmuşynyň bir bölegi bolmagy maksat edinýärler. Bu telefon Starlink hemralaryny ulanyp müşterilerini ýokary hilli we mugd internet ödürler. Carl Zeiss kompaniyasy bilen bilelikde ýasalan kamerasy bolsa Samsung'dan hem iPhone'dan hem Huawei'den hem beýleki telefon markalaryndan hem has markalarynyňkydan hem has güýçlü kamera eýe boljaklygyny hem aýtýarlar. Tesla maşinlerini dolandırmak bolsa bu telefon bilen eliň aýasyna zat. Bu telefon Android olup ultrasonik barmak eýdi okuyuculary we meni özüne çeken iň gowy aýratyllar bolsa gün şöhlesinden zaryad alyp bilýänligidir. Tesla Model P telefonu dron ýerine baglylykda şol aýratyllar açan ýagdaýymyzda öz daşynyň reňkini ýütkütüp bilýär. Ýöne bu telefonun haçan satışa çykjagy heni doly bir ýagdaýda resmi taýdan açyklama edilen däldir. Ýöne egerde bu telefon çykaýan ýagdaýynda bolsa $600 başlayan bir baha bilen satışa hödürlenjekligi hem aýdylýar. Bu telefon tehnologiýasynyň araçagyny bozýan. iPhone, Samsung, Huawei, Xiaomi ýa-da beýleki telefon modellerini ýa goýup biljek enjam bolup bilermika diýen. Mene marhum. Indiki videomda görüşýänçek, hoş, sag bolun.